Gürcüstanın paýtagty Tbilisi'nin suwdy Rustav 2 telekanalyna wagtlaýyn täze dolandyrjylary bellemek barada karar çykardy. Gürcü paýtagtyna geçirilen medeniýet ýygynynda täze ýolbaşçylar Agdalyan telekanalyň kontrollugy öz gözegçiliklerine geçenli kanalyň redaksiýa garaşdyrlygyna hiç kimin goşulmajakdygyny we bir jurnalistiň hem wezipesinden boşadylmajakdygyny aýtdylar. Hususiýetçilikdäki telekanalyň eýçiligi bilen baglanyşykly eýen bir näçe aýdan bäri suwt işi dowam edýärdi. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede Birleşen Ştatlaryň diplomatlary öz täjik kardeşlerine $1 milyon Amerikan dollary möçberindäki bilim we howpsuzlyk kömegini berdiler. Bu kömegiň düzümine parahatçylygy goraýjy batalony tarapyndan ulanjak 5 ulug we gelecekdäki parahatçylyk saklaýjylary türgenleşdirmäge ýardym bermek üçin niýetlenen serişdeler girýär. Amerikan hökümetiniň bu ýardymyny täjik diplomatlaryna gowşurmak dawarasyna Birleşen Ştatlaryň missiýasynyň ornmatary Leslie Hayden hem gatnaşdy. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanış bolňyz.